Şu wagt biziň bazarymyzda iň amatly paket maşinlar Jutur X50 5 ýyl garantiyaly 4 ýylam kredit ýagdaýy bardyr. Orada münasibetli ulus kitkada goýduk. Häzir maşinlar bilen tanıştyrayyn, ondan bakasyny aýtjak. Tanışalyň oglanlar, Jutur X50 2025 1,5 turbo motor, 150 at güýji bar. Maşin 5 kamera, salonjyga seredin. Sidene gyzlar ýa, rul gyzlar ýa, izki sidene nam gyzlar ýa. Besprovodnoy zaryadka bar, podsvetka bar. Radnoy maktyr. İsteýiňize görä salonyň rengi ütke. Bu maşinimiz kombiner salon, ak gök gitdi. Bunymyz arasy gara salon. Salonyň rengi ütkese de bahasy ütke däller. Iniň gyzyklylaryny ellik bahasy 310 000 manat. Ýöne men agzalamy 10 000 manat skitka. Juturun ofisine geliňiz ýa-da şu ýerde duran nomerlary jaň edýäňiz, men adym berýäňiz, şu maşinlary 10 000 manat skitka alýaňyz. Ondan da sonra kredit ýagdaýam bardyr. Kredit ýagdaýam şu ýerdäki nomerlary jaň edip öwrenip bilýäňiz. Bulardan başga da modeller bar. Hemmesi paket maşinlar 0 probekta. Gelin, görün, test drive edin. Test drive'ı hiç kim pul alanyp, alyp isleýän maşininizi sürüp barlak görüp bilýäňiz. Jaňyz sag bolsun.